Sen şo Türkmenistanyň bir çetinden gel, her kimden sora, Alladan gaýry ybadat edip bolarmy? Ýok, Alladan gaýry ybadat edip bolmaz. Alladan gaýry Hudaý tutup bolarmy? Ýok, Alladan gaýry Hudaý tutup bolmaz. Her kimden sora, şeý diýip aýdar. Emma ybadat diýenleri näme? Biz musulman sen şu gün şuny düşünişmän biz nagada şo Hudaýdan gaýry ybadat etýäs. Musulman Hudaýdan gaýry ybadat etýär, Emma bilen agşamy. Aňlan agşamy. Ybadat diýýärler musulman dogan, üç form ybadat bar. At-tahiyyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibat. Älem jahan ýedi gat asman, ýedi gat ýeriň arasynda her kim Allaha ybadat etmeli bolsa, şu üç form ybadat edip bolýar. At-tahiyyatu lillahi ybadaty gowly, diliň ybadaty bar. Was-salawat ybadaty jesmi, şu jisim bilen ybadat bolýar Allah Taalaga. Wat-taýýibat, maly, malyň bilen ybadat bolýar. Üç form ybadat bar, älem-jahanda gitseň. Ozam şu üç form ybadaty fakat Allah Tagalaga etmeli. Allahdan gaýry hiç ona etmek dogry. A wagt näme? At-tahiyyatu lillahi. Diliň ybadaty, ýalbarmak, sygynmak, çagyrmak, dilemek, hajat rewa bilmek, muşkil guşa bilmek, bilýäňmi? Sygynmak şu kime bolmaly? Fakat alym-y gaýypdan Allahdan bolmaly. Allahdan gaýryny hiç kimi Çagyrmaly däden, ýa Behewetdin, ýa Halet Nebi, ýa Garahun kaka, ýa Bert Jepbar işan, ýa folany, o gözüňe döýnende ymamjygyňa öwreşýäň, ymamjygyňa-ha näme diýýär bilýäňmi, sygryň ýitse diýýär, Zengene babany çagyrmaly diýýär. Ymamjygyňa-ha, bak, aglamansyň oturyp. Düýäň ýitse diýýär, Öwez Karanyny çagyrmaly diýýär. Derýa gitseň, indi Hudaý şükür ony aýtmapdyr, Bert Jepbar işany çagyrmaly diýmäpdir ýöne. Derýa gitseň. Şinçe bir gomrahy. Şu ybadat daşy, şu Huda fakat Hudaýa sygynmaly. Fakat Hudaýy çagyrmaly. Allah şu bir ybadat. Peygamberimiz aýtdy, "Ad-dua huwal ibada." Çagyrmaklyk öz ybadat diýipdir. Ad-dua muhul ibada. Çagyrmaklyk magz ybadat diýip. Şu bir ybadat. Şu fakat Hudaýdan bolmaz. Hem ama ara näme etdi? Dahyl parantez gürrüň salýarlar. Diňe Hudaý çagyrmaly bolsa, hop sen dostuňy çagyrýaň ki, Falany, gel bärik. Aýal, bärik gel. Oguljygym, bärik. Şu Hudaýdan gaýry-da, şular-da Hudaýda deş. Sen eger Hudaýy fakat çagyrmaly diýen bolsaň, bular näme sen çagyrýaň onda? Şuň hemmesi betbagty nirä kelýär? Şuň hemmesi şu Kurany ki Allah teberek we taala inderipdir. Şu nämäň üstüne dawalaşyp dur? He, şuny düşünmeli. Kuran gelip de bara Ebu Jehil, sen heleýiňi çagyrmaly ha? Sen ogluňy çagyrmaly ha? Sen falany çagyrmaly ha diýip Kuran inipdirmi? Ýa şu müşrikane Mekge, ýehudiler, mesihiler başga birilerini çagyrýarlarmyşdikmi ki Kuran gelip dur şoň üstüne dawalaşyp şony bilmeli. Şony bilmeli. Hazreti Ömer Faruk radıyallahu anh bir makulasy bar. Men neşâ fil islam ve lem ya'rifil cahiliye. Her kim musulmançylykda ulalypdy baran jahiliýeti kabul islam bilmeýär diýýär. Musulmançylykda ulalypdyr, jahiliýeti kabul islam bilmeýär diýýär. Onda şu islam bölek-bölek edip oklar diýýär. Onda şu jahiliýeti kabul islamy ki Kur'an gelipdir, bir Hudaýa sygynmaly diýipdir. Kur'anyň dawasy nämeden şirin? Kur'anyň dawasy bir Mesihiler bilemişdik. İsa aleyhisselam çagyrýarlar. Ýehudiler bilemişdik. Ozer aleyhisselam çagyrýarlar. Butperestlerni Mekke bilemişdik. Ferişteleri çagyrýarlar. We şol ýaňky Lata Uzza ýagşy-ýagşy adamlaň mujessemelerini çekip Şu mujesseme daşa sygyna sygynmaýar kim o? Şoň ruhy, şuň wujudyna geligili, şu gawy adamlaň ruhy biziň dadymyzy ýeşýär diýip, şolar şo mebna bilen şony çagyrarlar şu musulman dogan. Oňam Allah tebarek we taala gelip Kuranda şuň üstünde dawalaşdyr şolar bilen. Ýogsam hesap et oda biz güne 32 rekat namaz okaýas. Elinde gawşurgylyň Iyyake nestaîn. Ýa Allah biz fakat senden kömek isleýäs. Güne 32 rekat söz şu. Pygamber Huda aleyhisselam Jengi Tebukda Fakat şu Jengi Tebukdan çenli üç tarap tagaza kömek etdi diýip. Getiriň. Kömekleşiň. Rumyň jeňine barýar. Arkalaşyň. Şonda gelipdi bana şu zamanyň kafirleri, nätip ýaň Kuran Kuran iyyake nestaîn diýip, bir Hudaýa sygynma diýip, sen öz ýaraňa sygynyp duň ki. Sen öz hossarlaryňa sygynyp, şoňa şeý diýerlermi ýa diýmerlermi? Sen özüň Kuranyň tersine barýaň kim diýip aýdarlarmy aýtmarlarmy şola? Emma şol kafirler bilýärlemişdiler, dawa Kuranda Hudaýdan gelen çagyrmaklygyň üstüne nämäň üstünemiş? Aýy penç bilen şişe Sureýe Ahkaf bardan okyň, Kuran dawasyny aýtýar. Ve men adallu mimmen yed'u min dunillah men la yestejibu lehu ila yevmil kıyame ve hum an duaihim gafilun. Ve men adallu mimmen yed'u min dunillah Kim gümrahrak ol bir erkek zenanadan ki. Allahdan gaýryny çagyrýar, Allahdan gaýry sygynýar. Kim ol? Men la ýestecibu lehu ila ýewmil kyýame. Bir adam çagyrýar, bir wujudy çagyrýar, bir wujuda sygynýar ki, şoňa jogap bermeýär. Ila ýewmil kyýame. Kyýamat güni seni çagyrsaň jogap bermeýär. Kuranyň dawasy şunuň üstüne. Eneň heleýiňi çagyrmalymy, ogluňy çagyrmalymy, gyzyňy çagyrmaly, Kuran dawasynyň üstüne däl. Kuran kimiň üstüne dawalaşýar? Birini çagyrýar. Men la ýestecibu lehu ila ýewmil kyýame. Birini çagyrýar ki, kyýamat gününe çenli çagyrylsa-da, şol jogap bermeýär. O nähili jogap bermeýär? We hum şol çagyrylýanlar an duaihim çagyrýanlardan gafilun. Gafyl bihabar şolar diýýär. Behwetdin şu başda adamy. He? Halat şu başda adamy. Ýa Resulullah diýip men çagyrýan şu başda adam şeý. Nirde şular? Muşakkas bir zat. Pygamber Huda aleyhisselam el mübarek gabrynda, gabrynda diri, he? Şo tada ýakynjakdan salam berseň özüm eşidýän diýipdir. Daşdan salawat salam etseň maňa perişdeler eşitdirýär diýipdir. Şu bir pygamberiň azamaty bar. Emma ýa pygamber şu adamy. Ýa Behawetdin şu wagt nirde? O, el mübarek gabrynda. İnşallah ki jenneti görüp ýatandyr. Şoň gabryň ýagdaýy ýa jennet ýa jähennem şu zaty. O şoňa meni sen her kim çagyr. Sen çagyrýarlar şu wagt nirde? Waga şu adamy. Her şu tamam şu aýdýan. Kim şula? Hop, barmy şu wagt arada? Kuran şuny aýtýar. Ve men azallu mimmen yed'u min dunillah. Kim gumrahrak ol bir erkek zenanadan eke çagyrýar Allahdan gaýryny kim o? Dost ýaryň gürrüň ýok. Men la ýestecibu lehu ila ýewmil kyýame. Birini çagyrýar ki, şo kyýamat güni çenli çagyrdy-da, şoňa jogap berjekkä. We hum, ol çagyrýanlar, an duaihim çagyrýanlaň dua çagyrgujysyndan gafilun. Gafyl diýipdir musulman dogan. Habary ýok-da. Habary ýok. O mysada näme diýerler? Ýok, olar botlary çagyrýarlarmyş diýýär. Biz öwlüýalary çagyrýarys. Sen indi öwlüýalar bilen botlary deňeltjek bolýaň sen indi. Şeý diýmeleri bar-da bilýäň. Sen bar aýat sözi şonda Sedihifde. Sure-i Maiden barda oky. Iňki gawy terin delil şi. Şundan aňyrda güýçli delil ýok. Ki ölüp giden adamlar bizden habary ýok. O taýda gürrüň botuň gürrüň däl. Gürrüň şehidiň-de gürrüň däl. Gürrüň weliň-de gürrüň däl. Gürrüň mara hem bir ýagşyzadaň-da gürrüň däl. Gürrüň sada nebiň gürrüňde däl. Gürrüň sada resulyň-da gürrüň däl. Gürrüň ulul azm pygamberleň biriniň gürrüň şu zady. Kim? Isa aleyhisselam. Külli enbiýalaň içinden azy köp 124 müň pygamber barmyşdyk-da. Şu 124 müň azy köp pygamberiň içinden 313 däne resul barmyşdyk. Şu 300 däne resulyň içinden 5 däne Allah Teala ulul azm diýip aýtýar. Kim kim? Nuh aleyhissalatu vesselam, Musa aleyhisselam, Isa aleyhisselam, Ibrahim aleyhisselam, bir de bizim pygamberimiz. Şoň biri Isa aleyhisselam, hem şunan gelen şu wagt Isa ile, Isa sen çagyrýarlar, sygynýarlar, ýalbarýarlar da sen şu wagt. O şo zaman çagyrarlar misle. Allah tebarek ve taala şo wagt Kuran nazil etdi şoňa. Ki näme? Ki ertir kyýamat güni Allah tebarek we taala Isa aleyhisselam getirjek. Enesini de getirjek. Tamam Mesihileri de getirjek. Otam şonda şolar datgaýy boljak Isa aleyhisselam. Ve iz kalallahu ya Isa ibn Meryem. Ýatla ol wagt seni Allah Allah aýtjak. Eý Isa peseri Meryem, sen aýtdyňmy şulara? Ente kulte linnas. Sen aýtdyňmy adamlara? Ittehiduni we ummiye ilaheýni min dunillah. Meni we meniň enemi Allahdan gaýry ilah tutunsylar. Mabut tutunsynlar, sygynsynlar, çagyrsynlar. Sen aýtdyňmy şulara? Kale subhanak, ýa Allah, men beýle bir zat aýdamam. Ma yakunu li an aqula ma laysa bi hak. Ýa Allah, men nahak gep, men geplemek maňa laýyk däl. Ma qultu lahum illa ma amartani bi. Men aýtmadym, meger sen dessur beren zadyňy aýtdym. O da ne ya'budullah, Allah'a ibadet edin diýip aýtdym men. Wallahi ki meniň de Rabbym, siziň de Rabbyňyz. Ýöne ýa Rabbi Allah, men özümden defa etjek. Bula näme etse edendir, men olara işim ýok. Men özüm bir heýin datgamdan bir dogry suratynda, men kepläp bir özüm bir azat edeýin, o-da näme? Ve kuntu aleyhim şehide, ýa Allah, Beni Israýyllara şaýatdym, bolup geçlerinden habarym bardy. Haçana çenli? Ma dumtu fihim, madam ki şularyň aralarynadym. Felemmâ tewaffeýteni wagty ki Allah men bularyň arasyndan göterdiň, çykardyň, alyp gitdiň. Kunte ente er-rakibe aleyhim, ýa Allah, fagada-fagat sen şulara nigaban. Men hiç zatdan habarym ýok, ýa Rabbi, aralarynakam habarym bardy, soňram habarym ýok diýdi. Isa aleyhisselam da şeýle dälmiş. Ine botuň gürrüňi şi. He? Şi halat nebiň gürrüňi şi. Garahum kakan gürrüňi. Ulul azm pygamber pygamber näme diýdi? Ýa Allah, aralarynakam habarym bardy. Soňram men habarym ýok. Wagty Isa aleyhisselam habar bolmasa, galanlaryň nirede habar bolmaly? O zaman şo taýdan bar musulman dogan, fakat Allah bizden habarly. Tebareke we Teala. Allahdan gaýry her kimde habarly bolany bilen, ine şu perişdeler bar-da, kiramen katibin gelipdir Kuranda. Ya'lemune ma tef'alun. Şu perişdeler, ay perişde habardar akgyla bolýan aýt. Siz-de Hudaýdan diläp görüň aýt. O Hudaýyň özi eşidip dur, sen näme Hudaýy diletjek sen şoňa? Ýa aýy ýazda sureýe ýaňky Ra'dda gelýär. Lehu muakkibatun min beýni ýedeýhi we min halfihi. Ynsanyň öňünden ardyndan perişdeler bar diýýär Allah Taala. Ýahfazunehu min emrillah. Ýöne şo perişdeler Allanyň dessuryna görä hefazat etýärler diýýär. Aý perişdeler habardarrak bolaweriň aýt. Kuranda şeý diýipdir men motor 120 mindirjek hany. Bilýäňmi? Ýetişe görüň-ä. Perişdeler, perişdeler Allanyň emrine görä eşitdi olar. Ola sen bilen iş ýok. Sen oňa çagyrdyň, çagyrmadyň, oňa ýalbardyň, o fakat Allanyň emrine. Taňrysy ýelek başy gymyldamaýar. Şol Taňra gözeşýär olar musulman dogan. Otam şu taýdan göze şu emredilen zat näme hemişe? Wa ma umiru emredilmediler illa liya'budu liya'budullah Allany ibadet etsinler. Fakat Allanyň ybadaty. Pes awalky ýalbarmak boldy. Diliň ybadaty fakat Hudaýa bolmaly. Ondan soňra malyň we salawatu we taýýibat we salawatu ruku jismi ybadatlar da Hudaý üçin bolmaly. Sen rukuň, seždäň, tawaf bir ybadaty jismi. O sen şu wagt türkmen düşünmän o danışmana gidip barýaň, gabryň daşyna bilen gelip ýa. Heleýden erkekden. O şol dogruja ibadat şo. Şo bot, şo gabra ibadat etdi ol adam şoda. We her kim şeýtse şoň imany, nikany hemme zat bozulan bolup durar şu wagt. Türkmen bilenak ibadat diýerlerine. Ýaňky aýdan gürrüň da Türkmenistanyň bir çetinden gir, Hudaýdan ibadat edip bolarmy? Ýok. Ha ibadat edip durlar. Bilenak şo musulman. Bes jisim fakat Allaň ibadatynda bolmaly. Ahun mollaň öňünde duraňda eliň gowşuryp durma. Şu eliň gowşuryp durmak şu fakat Allah Taalaga laýyk. Ahun mollaň öňünden galsaň müşkili ýok. Ýa sylag edip köwşüni beýläk edip berseň, eline suw akytsaň, bularda bir irat ýok. Şonda pygamberden sünnetden zatdan sabyt zat. Emma ahun mollaň öňünde eliň gowşuryp durmaklyk sabyt tefsir Maariful Kuran Allama Jassas rahmetullahi aleyhden getiripdir. O Garny Heftumun kitaby. Garny Heftum 700 ýyl mundan ýazan kitap Hanefi mezhebi aýdypdyr. O ynsanlaryň öňünde eliň gowşuryp durmaly diýipdir. Sadaja durduraňda, ona salamlaşaňda-da özüň adat bermeli. Başyň etege eňme. Şu baş fakat Hudaýa eňilmez. Şeýle başyňa da Esselamu aleýkum. Başyňy fakat Allah Teala eňmeli musulman dogan. Şu başy beren şo da, başga kişä bermäpdir şuny. Fetwada et-tahiyyatu lillahi ibadatu gowli Hudaýyň haky. We-salawatu ibadatu jesmi Hudaýyň haky. We-taýyibat ibadatu mali malyň ibadaty bar. Mal bilen Allaha ibadat edip bolýar. O da näme seň sadakaň. Seň nezriň, seň niýazyň. Sen şu berýäň-a. Hom şony fakat Hudaý üçin bermeli. Ýa şu wagt nezr etýärler, nezre falan imam, nezre falan imam bilýän. Şu nezri gaýrullah haram zat. Allahdan gaýry ybadatçy. Behwat diýen ataň ýolunda men nezr etdim diýen. Şu behwat diýen ataň ybadatçy. Ýa sen ýaly kim görýärsiň, haja gidende ýa bir şäherdar bagyşda biri gelende dogry şoň ony goýun öldürýärler-a. Dogry şu şäherdaryň ybadatçy. Üç ýerde Kuranda şoň hakynda sarahaten aýa bar. Wa ma uhilla bihi li gaýrillah diýip, o zaman musulmandan bolsa şu ibadatlaryň rethory ýok. Eger bir adam şuny etse bara, şoň din, iman bar, aň küllen ziri suala gelýär. Ýalbarmaklyk diňe Hudaý üçin, oň bärden şu adam tewjih etse, Hudaý eşitdirýär falan falan. Hulasa müň bir tewjih bilen der her suret hiç bir söz dogry däl musulmandan. We ybadat haýy jesmi-de fakat Hudaýa bolmaly. Indi bir ahunyň öňünde duraňda sen şeýdip durýaň-a. Ahun ybadat etdigiňde emma ulamalar mekruh diýipdir şoňa. Ahun ybadat etdigiňde emma şu mekruh diýipdirler. We ybadat malymyz-da fakat Allaň ýolunda bolmaly. Şo şu beren şol fesalli li rabbike wenhar. Hudaý üçin namaz okaýas dämi? Hudaý üçin ruku etýär, sežde etýär dämi? Wenhar. Hudaý üçin gurbanlyk et diýipdir. Biz gurbanlyk, damak çalmaklyk ýene bir zat, fakat Hudaý üçin. Ine kim bir heleý barýar işana bir zada, şu bolar bolma barahym bir halaf şerigat bilen işan diýip oturanlara barylýar-da. Oňam şolar näme etýär? Bir däne horoz getirip ber diýýär. Näme diýip? Gan dökmeli men diýýär. Şu öz jyndan üçin dökdürjek bolýar şu. Goýun öldürmeli men diýýär. Şo jyndan üçin öldürýär şolar. Şu jynyň ybadaty şo. Sen musulman dogan şoňa barsaň, Şeýle bir zady murtekep bolsaň şu şirki bu Hudaý. Dinden imandan çykaran zat musulman dogan. Onam şony fakat Hudaý üçin doga zat aljak bolýaň, aljak bolsaň irady ýok. Ýöne şeriate mutabyk adamdan almaly. Kurana sünnete mutabyk ýaşap duran ulamalar bardyr, hüzür edip duranlar, şondan sadaja baryp bar, şondan doga almaly. Aslyndaky zenanlaryň özi gitmeliler doga zat almadan üçin. Eger bir wagtda zenana gitjekde bolsa adamsyny bersin, doganyny bersin, ogluny bersin. Bir wagtda zenanalar doga almana gitjek bolsa bir ahunyň ýanyna Ki şu ahun nima rahim öz bir şeriata mutabyk bolsa, onam şonda irady ýok. Elbetde, şoda arada perde bolmaly. Şu arada bir gapdally bar rahim açyk bilýän bir ruderru oturýan ahun molladan baryp doga almaklyk musulman dogan, bu bir gaty bir günäkärçilik.